Adam olmasa da jerime salynar. Kaliforniyada sürücüsiz ulaglar üçin täze düzgünler kabul edildi. Kaliforniya ştatyna sürücüsiz awtouлагlara eýçilik edýän kampaniýalara ýol hereketiniň düzgünlerini bozan ýagdaýyna jerime salmagy mümkinçilik berýän düzgünler tasdyklandy. Kaliforniýanyň ulag serişdeleri departament hukuk goraýjy edaralara talaplaryň berjäy edilmänigi baradaky duýduruşlar bermäge hukuk berýän kadalar makullady. Täze düzgünler 2026-njy ýylyň 1-nji iýulundan güýje girer we sürücüsiz awtoulaglaryň umumy ýollarda düzgün bozmalar üçin hiç hil jogapkärçilik çekmeden hereket etmegine ýol berýän hukuk boşlugyny aradan aýrar. Mundan öňe ştatyň kanunlary diňe adam sürücülere degişlidi. Ulag serişdesi awtomatlaşdyrylan ulgam tarapyndan dolandyrylýan ýagdaýyna polisiýa jerime ýazyp bilmeýärdi. Täze kadalara laýyklykda düzgün bozulmasy hasaby alynan ýagdaýyna sürücüsiz awtoulagyň eýesi bolan kompaniýa oň sürücüsi hasaplanar. Kompaniýalar her bir bolup geçen hadisa barada 72 sagatyň dowamyna, eger ýol ulag hadisasy ýüze çykan bolsa 24 sagatyň dowamyna departamenta habar bermäge borçludur. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.